Yaşlık mıdam? Birinkidir öydürdük. Yaşlığın humari başımızda ka. Dine kıyılır hakta gurrun ederdik. Yaşlığın humari başımızda ka. Duygulardan öňe salmasaň akly, näme isleseň şoňa da hakly. Gör nähile yüreklidik yürekli. Yaşlığın humari başımızda ka. Durmuşun ektisi, öýüň tarhany. Sen mi duyjak kışın tomsun parhını? Yeri soran kimdir wagtyň nırhyny? Yaşlığın humari başımızda ka. Nähili bederdi gözlerimizi, al şapagyň nuru singen kırmızı. Bilmändiris beýle bagtladygymyzy. Yaşlığın humari başımızda ka. Garipdik özümüz, gurpludy göwün. Çyn zatlar bilenne ederdik oyun. Ey ykbal, saňa da bolmanlyk boyun. Yaşlığın humari başımızda ka. Berdinazar Hudaýnazarow, Türkmenistanyň halk ýazgysy. Goşgyny edizgelli helleň fokady. Köp sag bolun. Dağı näme ynanman? Ynanýaryn elbetde. Bir çümmüjek gowuluk bardyr iň bir erwetde. Şol çümmüjek gowulugy görjek bolun adamlar. Yine de bir hakikat bardır dünýe döräli. Ak kuştanam tapmak bor bir çümmüjek garany. Şol çümmügi görmärrek geçsek bolun adamlar. Berdinazar Hudaýnazarow, Türkmenistanyň halk ýazgysy. Goşgyny edizgelli helleň fokady. Köp sag bolun.